Meclise saýlawlary we salasarşyklary geçirmek boýunça merkez toparyň agdalary bilen barhatarda Demokratik Partiýanyň senagatçylary we telekeçiler partiýasynyň Agrar partiýanyň ýurdumyň jemgyýetçilik guramalarynyň we birleşikleriniň jogapkar işgärleri köpçüliklerine habar berişleri işleriniň wekilleri gatnaşdylar. Ma'lum bolşy Türkmenistanyň mejlisiniň kararyna laýyklykda saýlaw okruglary boýunça ygtyýarlyk möhletiniň öň çykyp giden Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlarynyň ygtyýarlyk möhletiniň öň çykyp giden vilayet, etrap, şäher halk maslahatlarynyň hemde geňeşligiň çykyp giden agdalarynyň saýlawlaryny 2026-njy ýylyň 29-njy martynda ýegişenbe gününe geçirmek belenildi. Pikir alışmalarının netijesinde saýlaw mögsüminiň 2026-njy ýylyň 15-nji ýanwaryndan başlaýan yglandyryly. Şeýle hem okruglaryň hemde uçastyklaryň şäherlerini kesýetlemek bilen bagly meselelere garaldy. Hemde hereket edip gelýän okrug we uçastyk saýlaw toparlarynyň düzümi seljerildi. Şunun bilen bir hatarda saýlawlar boýunça taýýarlanan gollanmalar tasdiqlandy. Mundan başga da saýlaw toparlarynyň agdalary üçin okuw maksatlaryny geçirmek meýilleşdirildi. Mejlisiň dowamında vilayetleň we Aşgabat şäheriniň saýlaw toparlarynyň başlyklarynyň habarlary dinlendi. Mejlise gatnaşyjylary saýlawlaryň açyklyk hemde giň bäsleşlik esasynda geçirilmegini üpçün edilmegini, şeýle hem ila tarasyna degişli düşündiriş işleriniň alınıp barylmagyny ilkinji nowatdaky wezipeleň hataryna kesgitdiler. Garaşsa da baky bir tarap Türkmenistan bedew batly atmyradyň mekany ile öwrendilen ýylda geçiriljek saýlawlaryň giň gyrymly syýasy özgörtmeleri durmuşa geçirmekde nowatdaky möhüm ädim boljakdygyny taýlay. Saýlaw mögsümine ýokary derejede taýýarlyk görmek maksady bilen saýlawlary we salasarşyklary geçirmek boýunça merkez topary saýlawlara taýýarlyk görmek hemde geçirmek boýunça çärelerini mailnamasyny tasdiqlady. Türkmenistanyň saýlawlary we salasarşyklary geçirmek boýunça merkez toparyň agdalary hemde ähli mejlise gatnaşyjylar bu jemgyýetçilik syýasy çäreniň ähmiýetini belläp, saýlawlaryň ýokary guramaçylyk derejesinde geçirilmegi üçin tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryna inandyrdylar. Merkezi saýlaw toparynyň mejlisiniň dowamyna başga da bir näçe guramaçylyk meselelerini garaly, hemde olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi.